Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary Aşgabatyň häkimetleriniň etpişikleri awlamak boýunça işlerini gaýtadan güýçlendirenligini 21-nji ýanwarda habar berdiler. Olaryň sözlerine görä häzirki wagtda diňe bir iýdegsiz ýören etpişikleri köçelerden ýygnamak bilen çäklenmän öýlerde ýaşaýan haýwanlary hem tutmaga ýol gözleýärler we ekidýärler. Köplenç haýwanlary tutan wagtynda olary köpçüligiň gözüniň alynda helak edýärler diýip rehimsiz ýagdaýlara şaýat bolan habarçymyz aýdýar. Habarçymyz 21-nji ýanwarda şeýle gurrun berdi. Käbir köçe söpürüjiler janawarlary tutmak umydy bilen gijelerine de zerdi billeriň taşlanýan ýerlerinde nowatçylyk edýärler. Beýlekler öý pişiklerini alda bilen öýlerinden çykarýarlar we hatda ogurlaýarlar. Pişikleri kalbasa bilen çykarýarlar, soň haltalara salyp ýoluň gyrasyndaky daşlara urýarlar, zäher oklaýarlar, çüýli uzyn taýaklary ulanýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Pişiklerin awlanmagyny esasan öý hojalyk edaralarynyň işgärleri şol sandy köçe söpürüjiler we arasaçylyk işgärleri amalaşdyrýarlar. Azatlyk Radiosynyň habarçysy öz tanışynyň öýünde saklanan pişiklerin zalymlyk bilen öýünden ekidilmegi bilen bagly waka barady gurrun berdi. Bu pişikleri oňa keselben halda balkonyna taşlap gidipdiler. Ol pişikleri bejermek üçin köp güýjüni we puluny sarp etdi. Soňra olary çüýli taýak bilen aýnasyndan alyp gitdiler. Bit pişikleri awlayan öý hojalyk edaralarynyň işgärleriniň öz sözlerine görä her gün tutulmaly haýwanlaryň sanyna degişli plan bar. Onuň berja edilmezligi işten kowulmagyna sebäp bolup bilýär. Azatlyk Radiosynyň habarçysy öý hojalyk edaralarynyň birnäçe işgäri bilen söhbetdeş boldy. Olaryň her biriniň plany günde bir pişik getirmek. Emma moňa çydaman işten çykýanlar hem bar. Ýöne olar az çağalaryny eklemeli. Şu gün öý dolandyryş edaralarynyň biriniň süpürejisi bilen gepleşdim. Ol günä edip öldürmek islemeýänligini we pişikleri öldürmezlik üçin günde 1 manat aýda bolsa 30 manat töleýänligini aýtdy diýip habarçymyz gurrun berdi. Türkmenistanda etpişiklerin köpçülikliğin awlanmagy iýdigderli görnüşde amalaşdyrylýar we soňky ýyllarda döwlet bayramçylyklarynyň şeýlede häkimetleriň möhüm hasaplayan wakalarynyň öňü tirasynda amalaşdyrylýar. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary we söhbetdeşleri paýtagtda pişiklerin şu gün awlanmagyny şäher häkimetleriniň nowatdaky görkezmesi bilen baglydygyny aýdýarlar. Ýakyn günlerde häkimligiň garamagyndaky ähli kommunal edaralarda ýygnaklar geçirilip günde öldürülen pişiklerin sany barada hasabat bermedikleriň işten kowuljagy barada haýbat atyldy. Köpçülikliň gyrylmagyndan soň etpişikler ören az galdy. Emma häkim Şah Muhammed Urduliýew talap edipdir. Ol bu meseleni 2018-nji ýylyň aýagyna çenli doly çözmek hakynda prezidentiň tapşyrygyny ýerine getirmändir diýip Aşgabatyň jemaat edaralarynyň işgärleri bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýtdy. Azatlyk Radiosyny Aşgabatyň häkiminiň habar berilýän görkezmesi we prezidentiň agdalan tapşyrygy barada maglumaty resmi çeşmelerden häzirlikçe tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. 2018-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkmen paýtagtynyň häkimetleri iýdegsiz haýwanlaryň tutulýanlygyny we muňa ýokurdan görkezmäniň bardygyny resmi taýdan tasdiklapdylar. Bu arada Aşgabat şäher häkimliginiň jemaat hojalygy müdirliginiň ýol başçysynyň şäher ýaşaýjylaryň etpişikleriň rehimsiz awlanmagyndan şikayet edip ýazan köpçülikliň hatyna beren jogabynda habar berildi. Hatyň nusgasy Azatlyk Radiosyna gowuşdy. Türkmenistanda öý dolandyrjy edaralaryň işgärleriniň iýdegsiz etpişikleri awlamaga mejbur edilýänligi we olaryň tutmaly haýwanlarynyň sany boýunça ýürüýti planyň kesgitlenenligi barada 2018-nji ýylyň Tomsundan bäri habar berilýär. Şeýlede 2017-nji ýylyň başyndan bäri Aşgabatyň köçelerinde etpişikleri awlayan ýürüýti awtologlar hem hereket edýär. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylar gyzgyl renkli ýük uloglaryň görenleri hopukdurýanlygyny sebäbi ulogly gelýänleriň etpişikleri tutmak işiniň rehimsizlik bilen amalaşdyrýanlygyny, uloglaryň içinden aýylgan sesleriň eşidilýänligini gurrun berdiler. Türkmenistanyň häkimetleri we döwlet habar beriş çeşmeleri etpişikleriň awlanmagyna degişli geçirilýän resmi çäreleri we ýagdaýlary ýüpden agdamaýarlar. Ýa-da 2017-nji ýylda resmi habar serişdeleri ýurtda öýsiz haýwanlar üçin ilkinji penahanyň döredilenligini eglan etdiler. Ýöne soň bu meseleni gozgamadylar. Soňky ýyllarda haýwanlary goraýjylar we garaşsyz habar beriş serişdeleri penahanada haýwanlaryň iýdegsiz köpçülikliň helak bolanlygyny habar berdiler.